Türkmenistanda döwlet işgärleri türkmen diliniň arassalygyny berjaý etmeli. Türkmenistanda döwlet edaralarynyň işgärlerinden özara aragatnaşykda başga dillerden söz garman arassa türkmen diline geplemek talap edilýär. Şeýle talap bilen Lebap welaýatynyň büdjet işgärleri-de ýüzbe-ýüz boldular. Olar özara gepleşikde rus hem özbek sözlerini garaşdyryp bolanýanlygy üçin duýduruş aldylar. Mundan başga da döwlet edaralarynyň işgärleriniň daşky sypaty egin-eşikleri üçin talaplar hassa güýçlendirildi. Şu aýyň başyna Azatlyk Radiosy çağlar bağlarına rus diline multfilm görkezmegin gadagyn edilendigini habar beripdi. Farabi etrafynyň orta mekteplerinin biriniň mugalliminiň aýtmagyna görä büdjet guramalarynyň işgärlerine täze talaplar geçen hepde ulan edilipdir. Özara gatnaşykda dil bilen baglanşykly täze talaplara ýene bir gezek girdildi. Şoňa laýyklykda döwlet işgärleri iş wagtyny arassa türkmen diline gepleşmeli. Misal üçin bize rus, özbek ýa-da türk dillerinden sözleri garyp bolanýanlygymyz üçin agyr jerime salynjakdygyny duýdurdylar diýip adynyň nämelim galmagyny şert edip goýan mugallim adatdygyny habarçysyna gurrun berdi. Bellep geçtik Lebabyň farap we beýleki etraplaryna Şeýle hem Daşgul welaýatyny köp sanly etnik özbekler ýaşaýarlar. Olar öz ene dilini giňden ulanýarlar, hatda ýerli türkmen şiýwe dillerini de özbek sözlerini garaşdyrýarlar. Mundan başga da Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlaryna bolşaýaly türkmenler hem köplen rus dilinden peýdalanýarlar. Azatlygym Türkmenistanyň ýylatynyň arasyna türk diliniň meşhurlygynyň artýanyny habar berdi. Azatlygym söhbetdeşi döwlet edaralaryna beýleki dilleriň ulanylmagyna garşy nowatdaky berkitme çäresiniň sebäbini düşündürüp bilmedi. Diýinç güni sebäpli Azatlyk Lebap welaýat administrasiýasynyň işgärleri bilen habarlaşyp bilmedi. Ýöne noýabr aýynyň ahyryny Lebap welaýatyna çağlar baglaryny rus diline multfilmler görkezmegin gadagyn edilendigini Azatlyk aýdypdy. Faraplı mektep mugalliminiň sözlerine görä döwlet işgärlerine türkmen diliniň arassalyk talaplary bilen bir hatarda milli giyim kody hakda hem duýduruş berilipdir. Erkekler hökmany suratda ak köýnekli, gara kostýumly hem başy tahyýyly bolmaly. Aýal gyzlar milli köýnekde hem başy ýağlı bolmaly. Olara saçlaryny boýamak düýbünden gadagyn edilýär diýip Azatlygyň söhbetdeşi gurrun berýär. Türkmenistanda döwlet edaralarynyň işgärleriniň şeýle hem mekdepleriň we universitetleriň okuwçylarynyň köpçülük ýerlerine peýda bolmak üçin daşky egin-eşigin kada laýyk bolmagy köpçülük bäri talap edilýär. Bu talaplar ýetgiderli berkidilýär hem de diňe döwlet işgärleri bilen çäklenmeýär. Soňky ýyllarda häkimetler ýöneki raýatlaryň hem daşky görnüşine gözeçlik etmäge finansiýar. Sentýabr aýyny biziň habarçylarymyz döwlet edaralaryna işi düşüp gelýän köy raýatlardan hem dogry geýinmegin talap edilýändigini habar berdiler. Iýul aýyna biziň Lebap welaýatyna habarçymyz farap hem dargana tetraplaryna polisiýanyň aýal gyýlar jynsy ýa-da ýeňil hem gysa köýnek giýenlikler üçin saklanyny habar berdi. Şeýle hem ýüzüňe reňk çalmak, saçyňy sary reňke boýamak gadagyn edilipdir. Türkmen häkimetleri grajdanlaryň daşky giýiniş düzgünleri hakda resmi düşündiriş bermän adatça dilden buyruk esasyny görkezme berýärler. Resmiler mudama türkmenleriň taryhyna we medeni däplerine hormat goýmagyň we milli köklüri ýatdan çykarmazlygyň zerurdygyny umumy sözler bilen gaýtalap gelýärler.